Sağa jaraşa bolum. Litva jomogu. Jakır adam bay adamdıkına barıp, "Mırzam, gursagym açtı. Jaratkandyň razılıgy üçin maga tamak berçi" deyt. Bay gızmatçılarından nan, sorpu alıp gelülerim buyurat. Gidey özök jalgagan soň bay, "He dagy galaýsyňby?" dep surayt. "Rahmat, toýdum" deyt. Aga garabay bay kızartılıp bışırılgan et beret. Toydum degenine garabastan bir tabak tattu verdiret. Gedey toydum degeni menen aldyna gelgen nerselerdi jep bütüret. Bay açulanıp tura kalıp gedeydi jakka tartıp jiberet. "Het siler gedeyler, uşunday jalgançysıňar. Toydum dep koyup astyňa koyulgan nersenin baryn jep aldyň." Gedey açulanıp baydy bakçada jatkan sandykka alıp barat. Gedey sandykty oğuzuna çeyin taş menen tolturatdagy, "Bul sandyk tolduby?" dep surayt. Bay, "He, ova, toldu" dep jogap beret. Gedey bir çaka kumdy sandyktyň üstüne sebet. Kum taşlardyň arasyndagy açyk jerlerge girip ketet. "Emi tolduby?" dep surayt. "Ha, ova, toldu" deyt bay. Anın artынан gedey bir çaka suw guyat. Suw da sandykka batyp ketet. Gedey baydy jaktan ary bir tartat. "Men gursagymdyn toýganyň kanday bile albasam, sen de bul sandyktyň tolup tolboganyny bile algan joksuň. Bardyk nerseni bilem de oýlaba" degen eken.